Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Günüňiz şowly bolsun. Häzir siz Güýmeniň atly gepleşiginiň ýene bir sanyny dinläň. Hormatly dinleyijiler, bilişiňiz ýaly biziň ýurdumyzda korrupsiýa garşy göreş alınıp barylýar. Şoňa gabatlap, gepleşigimizde bir sahna goýduk. Biz şu sahnamyzy ýazyjy satirik Mikhail Zadornowyň ýadygarlygyna bagşlaýarys. Bey, buladım ağırdıgına. Başlyk ýermek mümkinmi? Awa mümkün geliyorum. Assalamu alaykum. Wa aleykumesselam. Geçin oturun. Men Trekov. Familiýaň ursun, adamyň familiýasyna meňzeýän oga sen. Nemede başlyk? Sizin firmaňyzda pulluja, çörüklüje bir ýer boşapdyr diýip eşitdim. Şoňa işe girmäge geldim mene. Şu gelene pullu çöröklü yer gerek bolup duray. Sıpatyňa seretseňä işläp şezil berjek adama meňzeýän ogay. Sıpatymyň kimden kemer wa mene özüme gönlüm ýetýän. Şertimiz boýunça biziň firmamyza işe gelenler ine şu poligrafdan synagdan geçmeli. Şeýlemi? Awa, Hemşe diýeräk ozat. eger yalan aýtsaňyz signal berýänler. Razymyň sen şertimize? İşetdiňiz mi şu wagt aparatyňyzy? Ýok, intäk işedip barlak göremek. Hay men razyla ikellep razy garşy ýerim ýokdur. Özünden gatar kaýynlay mene. Ananna, barlap göreli işedip muny. Bizim güllä wesýän edaramyzda paraxorlugyň soňuna çykyrly. İşlep dura öyle da. İşleýär ey. Go firmaňyzda bar ekene tüsmagy gerek. Sen nememi? Soralardan zatlardan bir tolgunup çekinip durmaz ýaljak bir 50 gramjyk jyňkyçakmy? Yok lay başlyk asla men içem oga. Şu wagt çesim gelen ok diýerler. Ay, şu bir kidamjyk da aýdym hem boljak galýarlar. Ay, bolmaday goýuz gram. Sen eriňe berseň aýy közüň bir çüýjanym jyňkyçak. Ay yok lay başlyk içilip ýörler näle lay. Kikir edip sen, ýa-da taýyr gelen ýaly, ho, sen ýagdaýyň gowy ýaly. Ay dadyl ýa näler diýdim ha, ne etdiň ay başlyk? Ay bola, mä. İç. Eren go konyak. Hananna, taýyn bolsaň soralara başlaly. Şeyseňiz ýagay başlyk. Öňkü iş ýeriňizden näme üçin gaýtdyňyz? Özlüğüm boyunca sakrasheniya düşdüm. Kovuldum. Eliňdäki sagadyňa sen detçey. Muny işläp kazanmak üçin agyndan 50 ýyl gerek bolar. Ya başlyk bir sagat näme işlesin ay? Ýöne bir ýasama Hytaýlan sagatdyr da. Hytaýlan sagat diýen gyýgyr bor. Sıfalıçlar meni kov edip ütüpdürler aw. Men bu sagady almak üçin gymmat baha magazynyň 15.000 manat berip aldım ha. 30.000 dolar. Onça pul kazanmak üçin men ömrümün ýarsyny bilim müküm işledim ha. Başgalary işletdim beýillerini bükdürüm. Minýan ulaňyz näýli? Hey, ýöne 7-nji lay. BMW. Thomasson ýerede diýinji aldyňyz? Neme? Şu ýerde içeride gidemok. Neme? Yer şardan içeri gitmedim diýjek golumda.
Tırrıkov, menem bilýän how Mars'a gitmediňizi, nirekde dinjallyňyz anygyrak aýdyň. Näme da şol ötemeden? Molla garada. Maldivada Seyşelan ýanyna içgara aparat näli barıp pikirňe milip duray. Aha, yer onsoň dinjalşy aýalyňyz bilen gitdiňizmi? Başlyk düşünmedim molen bizim barlygymyza o soraň näme dahruwa. Bizim işgärlerimiziň ahlak talaby biz üçin wajyp. Näme aýdaýyn ýöne gaýrat ete hiç ýerde diliňizden sypdyrma berin. Gatar kaýyn boluň, öz aramyzda galar, şu kabinetden çykmaz. Näme diňlen aýdaýyn ýöne bir owadança zena bilen tanışdym. Özüm 20 ýaşynda. 30 35 40 mıka. Ya illa derler. Ay bu atkılar tarap oluyor ama bazı bir çanılar zatlarım çaylanır fitness dedi şey dedi yine buraya giden zatlar o emmesem odanca gelişiklice oluşup dururlar da onun tarap olur oktan emecek. Özüm var bir gecede 4 kedek dağıyan açtım. 3 2 gezek 1 gezek Bolya yanaşmadım. Kerde adam orada ola meni söyle. İşlän o etjenşi. O hemşin işler okmuşsun. Men näme söýülmägim nasip adam delmi? Söyle. Göreňiz bana sesin çıkaranam. Söyle. Özüm pul çiğnem del. Hay ana sana pul için olmasa al. Men kıvılcık gel o. Ay başlık ayal gıysan aşkı sonra tapmadınız mı? Ay barlacak olsanız meni. Biz ünsümüz soğaydı koytyan Tırrıkov. Şoňa men de şöze. Hükmani soraw, para alıp gördüňiz mü? Ay edil hemmeler ya Allah meni. Men hemmeler gyzyklandyran ok. Tırrıkov men siz hakda soraýan. Siz alıp gördüňiz mü? Elbette yok. Elbette mi ya? Yok. Anygyrak aýdyň. Ay nimelay başlık şeytanın ağırlığına gidip yıkacak kalıp gördüm. 2 gezek. 3 gezek. Günne. Ay başlık näme deýin ay? Konvert ýyzna konvert getirip otyrlar, Getir otyrlar. Muňa. Neýziňe sen paraxorlugyň soňuna çykylan firma gelip bilýän ha? Senden soramok. Ay başlyk. Seni ben gurtun açylyp urada ýa. Ýene bir soraw. Para berip gördüňizmi? Ay yok. Sen bäre işe girmek üçin maňa da bir zat berjek bolýan olaýmy? Ay köşeşiň başlyk men zat berjek bolamok. Arkaýyn bolum. Siz meni çete çykaryp getiren konwerdiňizi gizliň gowşurjak bolýan olaýmy? Ay oňalyk pikire kelläme de gelen oklay. Onna siz synagdan üstünlükli geçtiňiz we işe kabul edildiňiz. Gutlaýan Tırrıkov. Ay yaşa başlyk yaşa. Şu bir zatlar qırıp çırp edilsem size boş goýmaryn arkaýyn bolun başlyk. Men sizi alyp paraxor däl. Ay başlyk öçür haýynyşyňyz öçürüň bir halkyň öňünde bar aýyňyz açdaby bizim. Ay öş sen ay bok bol senem. Hormatly dinleyijiler, siz Güýmen atly gepleşigimiziň ýene bir sanyny dinlediňiz. Gepleşigimiziň şuňky sanyny taýýarlap size ýetiren Muhammed Murat Orazow. Gepleşigimiz baradaky pikirleriňiz, tesbirleriňiz we tanqidi bellikleriňiz bolsa, bizim YouTube ulgamyndaky gyzykly Älem kanalymyza hökman ýazyň. Onda näme? Gepleşiklerimizin illik sanlaryny çenli siziň bilen hoşlaşýarys. Hoş, sağ olun.